Muqam dolar yüreği, o vaadlar sağlaşanına, şaatlık iner kurunu, o vaadlar sağlaşanına, sağda var bede vaadi, pederlerin kuvvati, vasıplanar yurt şöhratı, o vaadlar sağlaşanına, zer kadırın zerger biler, sahna açın bağışı gelir, arkadağlı il bilen, o vaadlar sağlaşanına. Assalamu alaykum, hormatly tomoşaçylar, gadyrly aýdym saat söýjüler we dinleýijiler. Biz gepleşigimiziň başynda o waadlarymyzy, akballarymyzy sağlaşdyran, türkmen halkynyň saglygynyň, bagtyarlygynyň aladasyna duran, bize sungatda halipa bolup duran, ustad bolup duran, edip arkadamyza, ak ýüregimizden alkyşaý diýär. Gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, edip arkadamyzyň dünýäni soluk, dünýä görülük alyp barýan beýgi işleri, elmadama ulara waşyklary wetsensin. Mehriban arkadaşly watanyny Türkmenistan parahatçylygyň we nşman watanyny bilen ajaýyp elmada da bagtyar türkmen halkymyza gowy toýly günler, bagtly günler ýar bolsun. Ene mehriban ýeşler, hormatly tomoşaçylar, şeýle ýaşy arzuwlar bilen Gahrman arkadaşymyzyň tagallasy bilen açylan türkmen we tele ýaýlymyzyň şeýle de edip arkadaşymyzyň saýetinde Aziýanyň merjen şäheri Watanymyzyň ýüregi, aşyklar şäher, ak şäherimiz Aşgabatyň görküne görk goşup oturan Aşgabat Medeni Dinjaliş Merkezi bilen bilelikde taýýarlap her hepdäniň ýeşenmegini size hödürleýän o waadlar sağlaşan natly ýetleşigimiziň täze sany ýaýlyma çykdy. Mehriban ýeşler, hormatly tomoşaçylar, nesip bolsa ýene de sanyjy günlerden Gahrman arkadaşymyzyň daşyny bagtyar türkmen halkymyz berkçe bitleşip biziň baş bayramymyz bolan şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyl toýuny ullan toýlar. Bizim fırsatdan peýdalanyp bu togamyza ýetip gelýän mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toýu bilen edip arkadaşymyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýsüremizden gutlaýas goý. Gahrman arkadaşly watanymyz asuda bolsun, ýylymyz agdy bir bolsun. Gahrman arkadaşly watanyny her bir günimiz şatlygy, toýu aýdym sada betsensin. Mehriban ýeşler, hormatly tomoşaçylar, biz elbetde gepleşigimiziň bu gynsanyny da diyarımızda tanalyan yaş aydımçılarımızın ikisini gepleşigimize çağırdık. Olaram elbette siz üçün halipalarımızın döröjülügünden, döröjülügünden bir näçe aydımları gepleşigimiziň bu gynsanyny bilen size ýerine ýetirip bererler. Şoň üçin başga ýaýlyma geçmeden Türkmen we tele ýaýlymyny o waadlar sağlaşan natly gepleşigimizi tomoş etmekliňizi dowam edin. Biz bolsa adat boýunça aydımçılarymyzy siz bilen tanış edip olary atlandyryp sahnamyza çağırmadan öňürtü bu studiýamyzda mihman höküminde gatnaşýan halipa sadanlarymyz bilen, sadana dostlarymyz bilen sizi tanış etmek isleýär. Bir näçe öz ömrüni türkmen sunwatyna bagş eden ustad halipalarymyz bilen döwürdeş bolup, şolar bilen şol halipalarymyzyň ýanyna sadanarlyk edip halkymyza öz ajaýyp saatlar bilen hyzmat eden bir näçe aýdymlaňam awtory halipa kompozitor sadanyna berdim Ratçaňlyýew. Şeýle de Maýa Kuliýew adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagtyar talibi zehini sadana dostlarymyzyň biri Guwanç Ana Bayramow, edip arkadaşymyzyň şag adam bilen açylan Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyň bagtyar talibi biziň zehini sadana dostlarymyzyň biri Azimuly Babahanow. Şeýle de ýene de halipa sadanlarymyzyň biri gitara saduralyny Daňatar Dowutdyň bu biziň gepleşigimizde halipalar ýigitler biz gepleşigimizde hoş gördük diýär. Nene mehriban ýeşler, hormatly tomoşaçylar. Sadanarlar toparmyzyň ýerine ýetirjek owadan saallary bilen o waadlar sağlaşyp siz üçün bir näçe owadan aýdymlar ýerine ýetirip berjek. Zehini aýdymçylar Goçmurat Atajiqowy, şeýle de şatlyk amanlykowy biz sahnamyzda çağırýar. Ýetler hoş geldiňiz. Öz ornuňyza geçip bilersiňiz. Mehriban ýeşler, hormatly tomoşaçylar, o waadlar sağlaşan natly ýetleşigimiz dowam edýär. Ýa-ni tanış etdik bugün. Gepleşigimizde siz üçün bir näçe owadan aýdymlary ýerine ýetirip berjek zehini aýdymçy dostlarymyz Goçmurat Atajiqow, şeýle de şatlyk amanlykow sadanarlar topar bilen biziň gepleşigimizde ýigitlere biz ýene bir ýoly hoş geldiňiz diýär. Ine Gahrman arkadaşly watanyny ýene de sanyjy günlerden bagtyar türkmen halkymyz edip arkadaşymyzyň daşyna berkçe bitleşip biziň baş bayramymyz, mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toýuny ullan toýlar. Bu togamyza ýetip gelýän şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toýum gutly bolsun. Toýlarlaşdyn. Sag ol Murat, arkadaşly watanyny her birimizde toýdan ýetirsin. Häzirki wagtda Gahrman arkadaşymyzyň saýasynda isleýän arzuwlarymyza ýetmek üçin ähli mümkinçilikler dörediler. Bize şeýle ajaýyp döwürde bagtyar watanyna ýaşadýan arkadaş prezidentimize köp sag bolsunlar aýdýan. Gahrman arkadaşymyň jany sag bolsun,
tutyan tutumlu işler mundan beýle rowaşlyklary beslensin. Pursatdan peýdalanyp ýurdumyzda bellenip geçiljek şanly garaşdyrmamyzyň 30 ýyllyk toýu bilen gahrman arka dağymyzy bütün türkmen halkymyzy tüýsürekden gutlaýar. Gahrman arka dağımyň taýyapynda bagtyar, asuda, parahat ýurtda ýaşaýanlygymyza guwanjymyz owaz bolup dolýar. Zıvanımızda aydın bolup ýanlanýar. Şoň üçin men şu pursatdan peýdalanyp, gahrman arka dağymyza uzak ömür dileýän, ediz arka dağymyzyň jany sag bolsun, işleri rowaj alsyn. Yetip gelýän şanly garaşdyrmamyzyň 30 ýyllyk toýu bilenem gahrman arka dağymyzy tutuşturupman halkymyzy menem tüýsüregimden gutlaýan. Köp sag bolun Goçmurat, şatlyk arzularyňyz hasyl bolsun. Gahrman arka dağly watanyny her birimizde toýdan ýetirsin, toýlar gutly bolsun. Ediz arka dağymyzyň saýasynda türkmen halkymyza geljek ýyllarda da şeýle toýlary ediz iýilimiz günümiz bilen garşylamak, gahrman arka dağymyz bilen bile şol toýlary toýlamak her birimizde meýser etsin. Ne gepleşiň dowamyny nesip bolsa siz bilen gyzykly söhbet eder, bir näçe aýdymlary iýleşdirmek üçin ýerine ýetirip berersiňiz. Häzir bir aýdymlara geçmäkä dörejilik toparmadan size taýýarlan sowallarynyň birini hödürlemek isleýän. Täze aýdymlar döredöňizde näil goşgular taýlaýaňyz? Täze aýdym döredöňizde näil goşgulary esaslanýaňyz? Beýmurat käbir goşgularda agyr sözler bolýar. Meselem, ýapyk bogunly sözlerden düzülen goşgular aýdyma gowy düşmeýär. Goşgy açyk bogunly bolanyna heňe salanda owadan bolýar. Käbir şahyryň 6-7 bentden ibarat goşgusynyň bir kwendini okanyňdan galan setiri öz-özünden heňe gelýär durýar. Menem şonu ýaly goşgulary aýdyma geçirmän gowy berýär. Teşekkür. Şatlyk size näme jogappa? Täze aýdym döredöňizde siz näil goşgulary esaslanýaňyz, näil goşgular taýlaýaňyz? Elbetde Beýmurat aýdymyň öz-özä döremeýär. Aýdym döretmek üçin ilki bilen gowy goşgy gerek. Şoň üçin men tek aýdym edilmedik goşgyny heňe salyp okamakly gowy berýär. Şeýle bolanyna käte aýdymyň şol heňe esasynda döreýän wagtym bolýar. Onda owadan aýdymlar döräp dursun. Siziň dörejiliňizde de şeýle bir owadan manyly aýdymlar höwürüniň köp bolmagyny tüýsürekden arduwlaýatsa, ýene bir sowal soňra gepleşigimizde siziň ýerine ýetirmeňiz aýdymlar bilen dowam ederiz. Aýdymçy dinleýje täsir edijilik okuýuny güýçlendirmek üçin näme etmeli patap edýär? Aýdymçy dinleýje täsir edijilik okuýuny güýçlendirmek üçin näme etmeli? Goçmurat. İlk welene sunma işgärine mahsus häsiýetleri özüňde terbiýelemeli. Ýerine ýetirjek eserini içgini öwrenmeli. Sonra şol aýdymy ýürek bilen ýerine ýetirmeli. Men pikirimçe şonu dinleýijileriň ýüregine ýol tap bolarmy diýip pikir edýän. Düşnükli. Şatlyk siziň pikiriňiz bilen aralaşýarmy? Ha? Elbetde aralaşýan Beýmurat. Ýöne meňe bir şeýlerek jogabym bar. Ata-babalarymyz ýürekden çykan söz ýürege barar diýipdirler. Şoň üçin egerde sen öz aýdymlaryňy joşup ýüregiň bilen ýerine ýetirseň, ol aýdym dinleýijilere öz täsirini ýetirir. Tomaşaçylaryň kalbyna orun almak bolsa, sungat adam üçin iň ul serpaýdyr. Onda serpaýdan ýüküňiz ýetik bolsun. Gepleşigimizde siziň ýerine ýetirmeňizde bir owadan söýüp aýdymlar bilen dowam edelim. Ähwany ýylyşlar, hormatly tomaşaçylar, dinläň, diýinjalyň, lezzet alyň siz üçin aýratynlykdy. Sehin aýdymçylar Goçmurat Atajiýkow şeýle-de şatlyk amanlykow söýüp aýdymny ýerine ýetirýärler. Dinläň, diýinjalyň, lezzet alyň. Seni meni bedeye tüyün renki, tüyün renki, tüyün renki. Gözüm açıp gördüm seni ilki, seni ilki, seni ilki. Minneçe aýdym sana sen menki, sen menki, sen menki, sen menki, sen menki.
girip gör kalbıma, sen men kalbıma, kalbıma. Baltım bolup gelin ıkbalıma, sen ıkbalıma, ıkbalıma. Men neçe aytdım sana, sen menki, sen menki, sen menki, sen menki, sen menki. Söymöge deyip sana kim dedi, kim dedi, kim dedi, kim dedi, kim dedi. Minneçe aytdım sana, sen menki, sen menki, sen menki, sen menki, sen menki. Söymöge deyip sana kim dedi, kim dedi, kim dedi, kim dedi, kim dedi. Minneçe aytdım sana, sen menki, sen menki, sen menki, sen menki, sen menki. Söymöge deyip sana kim dedi, kim dedi, kim dedi, kim dedi, kim dedi. İşitip sedim dinle, aşığım oldum ineşe. Aşık bolup seviyorlar, aşığım yürün ineşe. Gel bir zaman telleşeyle, aşığın güne yeteyle. Şol günlüm birin tutun, bilen konuşalar yeneş. Şol günlüm birin tutun, bilen konuşalar yeneş. On sekizin bahar yağdı, fetiyatlar ışığıydı. Jerin göl tomusadı, varmalayım gıydineş. Bir zaman telleşeyin, aşığın vilayetiydi. Şol günlüm birin tutun, bilen konuşalar yeneş. Şol günlüm birin tutali, bilen konuşalar yeneş. Aşığım tarif etti, nedir gepşim aşka etti. Aşığım tarif etti, nedir gepşim aşka etti. Arzular yar gönlüm etti, sevgim kabul edeyleş. Gel bir zaman telleşeyle, aşığın vilayetiyli. Şol günlüm birin tutar,
bile konuşalayneşim Şol günün birin tutali bile konuşalayneşim Şol günün birin tutali bile konuşalayneşim bile konuşalayneşim Şolali ineşim Mehriban ileşler, hormatly müşahideler, o wagtlar taýdanşan akıýetleşigimizde Zehin Aýdymçylar, Goşmurat Atyjykow şeýlede Şatlyk Amanlykow bilen dowam edýär. Seyitler ýanky ýerine ýetip beren owadan soý Aýdymdan üçin hoşalygymyzy bildirýärse, şu sowal bilen size ýüzlenmek isleýän. Zehin bilen başarnyga bir zat hökümine garaýaňyz ýa tapawutlandyrýaňyz. Zehin bilen başarnyk ikisi bir zatmy ýa siz üçin tapawutlymy? Elbetde tapawutly. Sebäbi hem aýdymy aýdyp bilenip bolanok. Sesine düşýän bolýa, düşmeýän bolýa. Özüme şul aýdym aýdyp başararyn. Şuňa köpräk ýykyny edeýin. Gow diňläýin diýen maksadym bolsa, ony öňkü ýerine ýetirişinden hem gow aýtjygymy gowunum ýetse, şol aýdyma ýanyşyk bolýan. Gowunyň ýetmese ýanaşaňa. Ýok, başarmajak işimiň başyna baramak. Teşekkürler. Şatlyk denen aýl jogapda. Murat Zehin bilen okyp başarnyk bir-birinden düýp bir tapawutlanýar. Sebäbi her aýdymçynyň öz sesi, öz lawzy, öz dinlejisi bolýar. Şoň üçin hem aýdymçyny aýdymçydan tapawutlandyrýan hem şolar. Aýdymçynyň gaýratynlygy onuň sesinde ýüze çykýar diýip pikir edýär. Düşünükli, onu size ýene bir sowal bilen ýüzleneýin. Ökde aýdymçy bolmak üçin näme zerur? Ökde aýdymçy bolmak üçin zerur zat aýdyma sada bolan tebir, zehin, ul höwes gerek diýip pikir edýän. Galanym turgan nöşüklerin öz üstünde ýerginsiz zähmet çekmegiň netijesinde kämilleşýär. Her bir işiň ustady bolmak üçin ilki bilen zehin, höwes, zähmet iň esasam halipalaryň maslahat diýip düşünýän. Düşünükli. Şatlykda näme jogap bar? Ökde aýdymçy bolmak üçin ilki bilen şolara gazyklanmak, bilim almak gerek. Iň esasam zehin bilen zähmetiň sazlaşykly bolmagyny gazanmaly. Ana şonda sen ökde aýdymçy bolmak mümkinçiligine eýe bolarsyň diýip hasaplaýar. Onu ökde aýdymçy bolmagyny bedem tüýsürekden arzu edýärse, gepleşigimizde bir owadan aýdymlar bilen dowam edeýin. Ýygydarlykda bir kaydym her haýsyňyzy ýerine ýetirip berdiňiz dinleýijiler üçin hasam gazykly bolardy. Mehriban ileşler, hormatly müşahideler, dinläň, diýin salyň, lezzet alyň siz üçin Zehin Aýdymçylar, Goşmurat Atyjykow şeýlede Şatlyk Amanlykow ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirýärler. şeker dillerinden, közle şeker dillerinden ayrıyım. Bugün kinetin açay, can bilen ferden geçeyle ayrıyım. Benim zanfu bir içeyli, eğer gelfe kollarımdan, eğer gelfe kollarımdan ayrıyım. Dönmenim, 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 dönmenim. Mintini diledim haktan, köp cefa çektim o doktan ayrı.
Bir poza ver al yanaktan, şirin şeker ballarından, şirin şeker ballarından ayrı. Günleri gün ayım ayım, sen menin bağıttan payım ayrı. Niyet verirse akvalım, uçtum ince bilerinden, uçtum ince bilerinden ayrı. Dönmenim, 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 ayrı. Yürü! Hola! Oylanayım, oylan sana. Bir baksana gözümün yaşına. Oylanayım, oylan sana. Teredeyim gözümün yaşına. Aşık oğlan aydiyar sana. Dinley seni vaadimi, senin yürekten sevdim seni. Yakıp yandırdın gülnara. Oylan kız, oylan sana. Seni değrin gözümün yaşına. Oylan kız, oylan sana. Seni değrin gözümün yaşına. Aşık bolum lelem sana. Rahmetmedin canama. Taşlaşıp gidip benim uzağa. Yakıp yandırdın gülnara. Oylan kız, oylan sana. Bir baksana gözümün yaşına. Oylan kız, oylan sana. Seni değrin gözümün yaşına. Seni değrin gözümün yaşına. Seni değrin gözümün yaşına. Leyli taşın dökülünü yudumı. Marmin hep canım aljami bilye. Ayrılıkta bugün seni küsüdüm. O bodoşum ağlama sen gereğim. Karışmadım, anlatmadım doğuna. İnşi teyvi geçti
asırlar yedi ayırdılar yakın duyudum dedi o bodoşum ağlamasın girim anlanmadım karışmadım buna İnşiteyvi geçti asırlar yedi ayırdılar yakın duyudum dedi o bodoşum ağlamasın girim Didinlerle yatlıyor geceler İnni yürek sinsinlerdi incalar Yanıp geçti Leyli Mecnun inşeler O bodoşum ağlamasın girim Karışmadım, anlanmadım buna İnşiteyvi geçti asırlar yedi ayırdılar yakın duyudum dedi o bodoşum ağlamasın girim anlanmadım karışmadım buna İnşiteyvi geçti asırlar yedi ayırdılar yakın duyudum dedi o bodoşum ağlamasın girim o bodoşum ağlamasın girim Kulluk deyip ektiler meni vatan korona Deme joğa vermeyersin menin yazan hatam Karaşırma umid eder sen yanından gider Bilip koygun aygı seni şan yürekten süyer Peridan sevdiyan kara taşım şöyle Senin kaygı gamlarını ömür bana bağay Aydım bilin, sağdım bilin sizi dünyayı Senin 16 yaşına akbalımı bağay Yazlı yarın mektep yılın tüyü bilin geçirdim Senin 16 yaşına aşık ettir uçurdum Bağımı bütün günü sen yoluma düşürdüm Fikri diye şanlı yarın baş hasretine uçlar Perivan sen ziyan kara taşım şöyle Senin kaygı gamlarını ömür bana bağlay Aydım bilin, sazım bilin sizi dünyayı Senin 16 yaşına akbalımı bağlay
sen diyar Karı taşın şüveyi Senin kaygı gamlarını ömür bana bağlay Aydın bilen sağlım bilen Sidi dünyayı Senin onan yaşına akbalımı bağlay Feridata Mehriban ilaşlar, hormatly müşahiçiler, owadlar sağlaşan natyep beşigimde zehin aydymçylar Goçmurat Atajeýew şeýlede şatlyk amanlyk bilen dowam edýär. Şu sowal bilen size ýüzlenmek isleýän, siz durmuşda esas haýsy ýörelge eýerýäňiz? Goçmurat. Meniň durmuşdaky ýörelgem wagtyň gadyryny bilmek, onuň her bir pursadyny manyly, awraýly geçirmek, birege inanmak, ýakynlaryň, dost ýarlaryň bilen didarlaşmak, toýly günlerde gatnaşmak diýip hasap edýän. Düşnükli. Şatlyk. Men pikirim Beýmurat esasan halal rahmet çekmeli. Gahrman arkadaşly watanymyza, halkymyza ak yürekden gulluk etmeli. Ömrüň her bir pursatyny manyly geçirmeli diýen ýörelge eýerýär. Hiç bir zat şu ýörelgeden hiç birime daşlaşdyrmasyn. Gahrman arkadaşly watanyny ýyl günümizde saglykly günler ýar bolsun, toýly günler ýar bolsun, watanymyza asuda bolsun. Gahrman arkadaşymyzyň jany sag bolup, arkadaşymyzyň önemli ödemek, ýyl günüň halkymyzyň halkyşyna, syýlagyna münasip bolmak ýigitler her birimde müýesser etsin. Geliňindem gepleşigimizi ýene-de aýdymlar bilen dowam edelim. Mehriban ilaşlar, Goçmurat Atajeýew şatlyk amanlyk siz üçin haýratynlykda her haýsy bir aýdymy ýerine ýetirip bererler. Sizem dinlemeli, diýinç almaly, lezzet almaly. Yetişipdir asmana Sinamdaki bu dağlar Minnin kalkın nişana Derre takın kalmadı Hallatinin aşkında Min bir asıl gövherim Her il külüp bakmanam Senin ölgü peri Ömrümde yat etmeni Uyku gelme gödüğüme Her geceler yatmana Söz ver yarın dilimde Allah senin aşkında Lelem senin aşkında Am yükünü çekmekten uğur bırtana dönüm Am yükünü çekmekten uğur bırtana dönüm Uğur bırtana dönüm Digilli dal kamatım Bizli kemana dönüm Digilli dal kamatım Bizli kemana dönüm Yanım düştüm kül oldum Tozum asmana döndüm Hiç kim tapmamış hanım Talla senin aşkında Yanım düştüm kül oldum Tozum asmana döndüm Hiç kim tapmamış hanım Talla senin aşkında Lelem senin aşkında Aşkımda Lelem senin, canam senin aşkımda
Ali kimdi duşurun şağı Sen menden men senden dönüm armali Sen tedigatın bereyin balto Ösödüngden ödüngdenin armali Sen tedigatın bereyin balto Ösödüngden ödüngdenin armali Yanımı karıştı ettin bana Boyum görküm başım kurban sana Geceler ardulap yeterin bana İntikam olsa da koydum armali Geceler ardulap yeterin bana İntikam olsa da koydum armali Aşkın yolu cebirlidir cefali Kime cebirlidir kime vefali Bir de ak yol karış yanırsa palo Vefakı bolluğunda kalın armali Bir de ak yol karış yanırsa pali Vefakı bolluğunda kalın armali Aşk gübün çekmene bir demlere Seni bir demlikten kalmalar Unutulma iken söyünün yüre Sen var kalır güllün sorlun armali Unutulma iken söyünün yüre Ben var kadar güllün sorlun armali Armalo, armali Ben var kadar güllün sorlun armali Armali, armali Söygü tarif ödüm şallın armali Vefası bollumda kalın armali Armalo Mehriban ileşler, hormatly müşahiçler, wagtlar taýdaşyň atdy etmişigimizi köýne sözler atly sahipamyzda dowam edýäs. Sene Goçmurat Atasykow, Şatlyk Amanlykow bilen gepleşigimizde adrolary käbir sowallary ödürler. Elbetde gepleşigimizden bugun sanyny da ata-babalaryňyzdan bir de miras alan gadymy türkmen sözlerimizden käbirine, manylaryna çoň düşünür. Şoň üçin adar ýigitler, sizde bir näçe sowallarymyz bar. Sowallaryň 4 tane jogaby bar. Şol jogaplaryň içinde de biri dogry. Şoň üçin eger mümkin bolsa her haýsyňyz öz başlyk pikirleriňiz bilen jogaplary saýlasaňyz iýleşýäňiz üçin gyzykly bolardy. Ýani Goçmuradyň saýlan jogaby sen hem dogry diýip hasap edýän jogabyň bolsa sen hem saýlap bilerdiň. Bunu başlaýarmy? Ilkinji sowalymyz şoň sözi näme manyny aňlady? Ustad şahyrymyz Gurbannazar Izidowyň dörejiligine şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Gäwürsiň düzünni bahar şoň bolup çyýyly otlar biýillerine ýetenne ýuwa jumjumöler dadyp geç diýip seniň aýagyňa batak atanna diýär. Şu setirlerde şoň sözüne gabat gelmek bolýar. Jogaplar bilen tanış edýin. Degişken bälçik alaýar, gowy oňat, ýagyşly, ýagmyrly, bereketli. Gäwürsiň düzünni bahar şoň bolup çyýyly otlar biýillerine ýetenne ýuwa jumjumöler dadyp geç diýip seniň aýagyňa badak atanna diýär. Men abi Murat. Inni goşgyny diňlediň, jogap tapmak hiç şeýle kyn näle, aýdy jogap saýlaýan. Men ýaşly ýagmyrlyň saýlaýan. Ha, Goçmurat. Men bereketli we saýlaýan. Tuweleme. Berekelli kiň adam. O jogaplar saýladyň. Ýöne ýene bir goşgyny okap beraýyn, kömek edýin. Gäwürsiň düzünni bahar şoň bolup çyýyly otlar biýillerine ýetenne ýuwa jumjumöler dadyp geç diýip seniň aýagyňa badak atanna diýär.
Mene Degişmeheňin naýdy da şuna taýyňa bada gatyny. Men onu bir jogaby Üýtköçekmi? Üýtködäýin. Değişken bäçik alaýar. Bir Şeýlemi? jogab taýlaýar. Aha, Koçmurat, ene öňkü jogabda galy berjek berek. Jogabda galaýyn. Üýtköçek gällä. Yo, Mümkinçilik bar şuma. yo. Üýtködöňe. Öňkü de galaýyn. Mehriban ýeler, hormatly tamaşaçylar, ene jogaplar üýtködi, şatlyk bir jogap saýlady Koçmurat, başga bir jogap saýlady, ýigitlerimiň saýlan jogaplarynyň haýsy dogruka gelen ekrana seredelim. Şoq dedi. Degişken bäçik alaýar diýen manyny aňlady, goşudaýdy otira. Enlik sowalmada geçeli. Gut sözü näme manyny aňlady? Türkmen nakyllaryny şu nakylly gut sözüne gabat gelmek bolýar. Awraý gaçandan gut gaçar diýär. Awraý gaçandan gut gaçar diýip atalar sözü bar, türkmen nakly. Awraý gaçandan gut gaçar. Gut sözü näme manyny aňlady? Jogaplar bilen tanşadyň. Irsal bereket, syla, hormat, bagyt, gadyr gymmat. Mene anyk bilemek ýöne arsal bereket diýip çaklaýan. Ýaqyn öýreň şona. Gut sözü manysyna. Awraý gaçandan Gut gaçar. gaçar. Bunu bilmeden bir gelişýär-de näme? Sen hat gelişýän ran saýlany. Awraý gaçda syla hormatyň ammatça, gadyr gymmatyň ammatça, bagyt ammatça. Bilmeden diýse bolýar. Şu 4 jogap bar daşman. 3 jogaby bir dogry jogap öýde için alýar. Ýöne benim akçylyň dördüňden biri manyny meňdeşirek, ýani Şu jogaplaryny. size jogap tapmak kyn bolar ýalakdy. Meňdeşirek gabat geler ýalyraga dipden jogap. Salsam bolýan men. Arky. Men syla hormady saýlagalaýyn. Dogry kadýan. Awraý gaçandan gut gaçar diýär. Syla hormat diýär. syla hormady. Bolmasa Bolsa pikir edýän şu. gutam bolmaz diýär. Menem anyga bilemok, ýöne gadyr gymmat diýen. Şonu Ýalňyş taýlady. boldy. Ziýan ýok diýär. Bilmedek bildigimiz barda. Owa, elbetde esas maksadymız bärde birek ýeňmekden öwrenmek. Onda jogaplar üýtgäni, şatlyk gadyr gymmat, Koçmuradam syla hormat diýen jogap saýlaýar. Mehriban ýeler, şeýdibem Koçmurad gepleşigimizde ikinji ýalňyş jogaby, şatlygyň ilkinji ýalňyş jogaby. Atdyny gut diýen söziň manysy bagyt. Indi Ay bilip goýarsyň. bilip goýarsa öwrenip. Indiki sowalmada geçeli. Hajat sözi näme manyny aňladýar? Aňlatjak sowal. Ne bilen dörejik toparmadan işgäri. Şah Muhammed Kakabayev näşe aňlatjak sowal size hödürleýär. Akyllar şahyrymyz Magtumul Pragynyň Durasyň eleratly goşgutyny şeýle tetirlere duş gelmek bolýar. Gödel bardyr a kagyzyk bilegi jan içinde bile bolar ýüregi şeýle gödel mert ýigiden geregi ne hajat istese beresiň geler diýär Magtumul Pragy. Näşe bentde de hajat sözüne gabat gelmek bolýar. Jogaplar bilen tanış edýin. Altyn, kümüş, gerek derhal, şaýsep, gülçemen. Ne hajat istese beresin. Owa. Gülçemene de. Altın kümüş, mene altın kümüş saýlaýjak ay goçma. Menim şu Gerek gerek jogaby saýlap alaýyn. Altyn, kümüş. gerek der kar bilen şaýsep. Belki jogap saýlap bolan, ogdur bir jogap saýlap. Ya sana haýsy birini. Ne hajat istese beresin geler, näme istese beresin geler diýip magtum boly. Atamyz goşgunda berläp geçýär onu. Olýan, sen altyn, kümüş diýen jogapda alýan. Koçmurat? Ya şaýsep ya da gerek der kar saýlap alaýyn. Gerek tradi o metaş çekýänler bolsa, beresin geler. diň altyn, kümüş däl. Hem yer ya. Onu şu jogapda galýas, Koçmurat gerek der kar, şatlyk. Ay menem şonda galaýyn. Bilersin. Ne berekella ne jeýdüm ýalňyş jogap saýladym. Aslında dogry jogap gerek der kar diýen manyny aňlady. No hasaplar deňleşdi. Siz bir dogry jogap bildiňiz, Koçmuradym bir dogry jogap bildi. Indiki sowalymyz tawuslar, tawuş sözi. Tawuş sözi näme manyny aňlady? Ýene de ata-babalarymyzdan bize miras alan türkmen nakyllaryndan aldyk. Garynnaşyň tawuşy garankyda berildi. Garynnaşyň tawuşy garankyda berildi. Jogaplarla tanış edin. Ýüz keş saat egneşip ses owat. Tawuş 100 keşbe ama anfa
bolar. Eşitdin mi? Koçmuna. Yok eşitdim o. Bunca eşitdim. Täden aýyp berýär şonda. Naklymy? Garynnaşyň tawuşy garankyda belli. Garynnaşyň tawuşy garankyda belli. Benim doğru. Bu sözler öň eşitemde yani ikimizden doğrudan koçma bir şo bolaýmady diýip çaklaýar, diýme. Bilýär, Ýalňyş bilen ýolda çaklap öwrenýär. oturup. Ýok da tawuş dediňiň näme manyny aňladýanyny bilsem gön jogap saýlar. Dogry jogap tapjak bolmam, çaklap şu jogap ýakynlybym saýlaýan. Aýdyn saýlaýan. Siz owa saýlaýan. Tawuş. Garynnaşyň Tawuşy garankyda belli. Siz owa saýlaýan. Şeyde aýnaýyn. Şu egin iş, yüz keş, egin eşik. Teret goçmura. Garynnaşyň tawuşy garankyda belli. Garankyda sen egneşiginden näil tanajak? Mena siz owa. Ona menem şonu siz owa saýlar. Kimden bilen şonu ýa. Yüz keşinden. Yüz keş ben Garankyda garankyda näil yüz görjek keş diýär. Onda ikiňizden ses owa diýen jogap saýlaýaňyz. Şol jogabam ikiňizde de üstünlük getirýär. Hakykatdan hem tawuş dedi, ses owa diýen manyny aňladýar. Ahyrky sowalymyz Dilber diýen türkmen halk aýdymyna bilýän şeýle. Şol Dilber atly türkmen halk aýdymyny şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Namyň diýip ýyglasam eşitkil zary Dilber diýär. Namyň diýip ýyglasam eşitkil zary Dilber. Nam sözi näme manyny aňladýar? Jogaplar ýar söýgüli, at şöhrat, sylaw hormat, söýgü mähir. Men öňüme eşitdim onu ýana şey. At şöhrat, gadyba pikir edýän. Nam. Ýar söýgüli. Namyň diýip ýyglasam eşitkil zary Dilber. Namyň diýip ýylgasam diýip dämem şo. Ýyglasam. Ýyglasam. Algamak bolýar. Yo, algamak bolan, gynanmak bolan. Namyň diýip gynansam eşitkil zary Dilber diýär. Zarymy eşitkil ýa-da. Söýgü mährin aljak. Ýene-de. at şöhrat saýlar. Hiç ýene ýar söýgülen jogap saýlamadyňa şeýlem. Şu jogaplaryňyzdan hem hiç zatda üýtmeden. Şu öz ýeriniňizde bilen hem şu jogaplarda galýaňyzda hem ikiňizde. Soň sapar soraýan. Ay bärden hem beýmir. Bäfeşik ýok, öwrenmeli, bilmeýän zatlanmaly. Onda dogry jogaby aglan edýär, nam sözi at şöhrat diýen manyny aňladýar. Ýigitler berekeler ne gepleşmeden bu sany bir gyzykly bolly, iýleşmemiz üçin hem täsirli bolanlar, köp saatlar özümizden iýleşmeden öwrenni. Ne konuslar sahypamyzyň dowamyny aýdymlar bilen dowam edelim. Hoşmurat, şatlyk haýtaýan bir aýdym ýerine ýetirip beriň, mehman iýleşer sizem dinläň, diýin salyň, lezzet alyň. Koşanar işte piman gelir Atlanan napol gelin vah Damadım arım gelir gelir Otlar kallın bıçanay Özde giryan övdüğümü çıkardın ne acap kallanardın Doğru doğru söz verip düşmana bilinirdin Ayağı bolluk ikimiz gel kaçan ilinirdin Onlar kallın bıçağına öttü
giryan kevdüme Ay görünmezden geleydi göğe tarlam peride Gelevi yanımda duraydı eda ingamın berdi Salvay duran dutarımdan ol ayağıma gel hovde Otur tallım bıçağına öttü giryan kıldığımı Aşıklar arasında kaygı bolar elbette Birbirini göründe gülüp oynar elbette Şabolunun gedalarına resmi gelir elbette Kete kete halından havaralar elbette Otur hallım bıçağınay öttü giryan kevdüme Otur hallım bıçağınay öttü giryan kevdüme Başladım ben seyve 15 yaşımda Kaygı anlar böyle düştü başıma Geceler düşümde gündüz kuşumda Bu derdime derman balon bakar Geceler düşümde gündüz kuşumda derman bolun bakar Bakarım bakarım Gelgi bakarım Bu derdime derman bolun bakar Bakarım bakarım Gelgi bakarım Bu derdime derman bolun bakar Bu hasta halıma borsadım derman Balayın sevilime yoluma vurma Geceler neyinle çekyenle arman Şun yürekten söydim o seni bakarım Geceler neyinle çekyenle arman Şun yürekten söydim o seni bakar Bakarım bakarım Gelgi bakarım Bu derdime derman bolun bakar Bakarım bakarım Gelgi bakarım Şun yürekten söydim o seni bakar Oh! Yeah! Aşık oğlum ayda yüreklerimi Ardım ediyen şöyle zülfün tarını Niyetler etsin Allah bakar yadını Şun yürekten söydim o seni bakar Niyetler etsin Allah bakar yadını Şun yürekten söydim o seni bakar Bakarım bakarım Gelgi bakarım Bu derdime derman bolun bakar Bakarım bakarım Gelgi bakarım
Mehriban ileşler, hormatly müşahiçler, ne o wagtlar saatlaşan atlet yaşamadan bu nuksanına hemişekler ýaly aýdym diňledik, ýigitler bilen gyzykly söhbet etdik. Käbir ata-babalarymyzdan bize miras alan gadymy türkmen sözlerimizin käbirlerini hem özümüz hem şu prototypda bize tomaş edýän ileşlerimiz bilen bilelikde düşündik. Muman bir gepleşigimiz ýerine düşüp ileşlerimizde bir öz bolşy täsir galdyrandyr diýen umydymyz bar. Prototypdan peýdalanyp ýene bir ýoly Goçmurat size şahatlyk size gepleşigimizde ýerine ýetirip beren owadan aýdymlaryňyzy üçin size hödürlän sowallaryňyza beren manyly jogaplaryňyz üçin ýene bir ýoly dörejlik topurmagyň adyndan sag bolsun aýdýas haljaňyz alkyş bolsun. Şu türkmenni esasy 3 mukaddeslik bar diýerlerde. Birincisi adamyň saglygy, ikincisi abray mertebesi, üçüncüsi maşgalada agly berlik. Şu 3 mukaddeslik her bir türkmenden uzaklaşmasın. Janyňyz sag bolsun, abray mertebeňiz belent bolsun, maşgalaňyzda da agdy berlik, bagtýarlyk höküm sürsin. Gepleşigimizde gelip ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaryň üçin ýene bir ýoly sag bolsun aýdýas. Köp sag bol Murat, arzudan hasyl bolsun. Şu pursatdan peýdalanyp menem gahrman arkadamyza tüýsürekden köp sag bolsun aýdýan gahrman arkadamyň jany sag bolsun, işleri mundan beýlägem rowaşlyklara beslensin. Ýene bir ýoly ýetip gelýän şanly garaşdyrmamyň 30 ýyllyk toýu bilen ähli halkymyzy gahrman arkadamyzy tüýsürekden utlayan toýlar toýlaşdy. Ben Murat bu gyzykly gurrunlar etdik, aýdym aýtdyk, owalama sallaşdy. Şu bagtly pursatlarymyň aňyrtynda gahrman arkadamyň ullukan aradalar ýatyr. Şoň üçin hem ak görümden mehriban gahrman arkadamyň janynyň sag bolmagyny, başynyň dik bolmagyny, işiniň rowaç bolmagyny tüýsüregimden arzu edýän. Bu zawamyda ýetip gelen mukaddes garaşdyrmamyň 30 ýyllyk toýu bilen gahrman arkadamyzy, kardeşlerimizi, watandaşlarymyzy tüýsüregimden gutlaýan. Köp sag bolun ýigitler, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Arkada prezidentimizin önemli ödemek her birimize müyesser etsin. Ne ödüňiz bilýäňiz, sizem gepleşigimizin muşdoklary hökümini ýygyderli gepleşiklerimizin her sanyna tomaş edýänligiňizi bir häleşini iş üstü bilen ýa toy bayramy üstü bilen diýdarlaşamyzda öz sözlüğiňizde belleýäňiz. Elbetde gepleşigimizin ahyram, ýa-ni ödüňizden sözlüğiňizde bellediňiz. Gahrman arkadamy türkmen halkynyň bagtýarlygynyň bir geljekde de hazam bir bolşulukda ýaşamak üçin gahrman arkadamy giýje unnýy aladamy diýdi. Mehriban arkadamyň beýgi işlerini ýurtymyzyň asudalygyny wasp edýän bu ýetirişlaýdy bilen gepleşigimiň ahyry jemlenýär. Şeýlaýdym getirdiňizmi? Getirdim. Mümkin bolsa bir agdy berlikde, bilelikde şolaýdym ýerine ýetirsek, şolaýdym bilen gepleşigimiz jemläýlim. Ulu höwes bilen. Mehriban ileşler, hormatly müşahiçler, bizden pursatdan peýdalanyp bu sogamyzda ýetip gelýän baş bayramymyz, mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toýu bilen gahrman arkadamyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýsüregimizden gutlaýar. Gahrman arkadaly watanyny hemişe halkymyza agdy berlik, bagtýarlyk, jewitlik, saglyk ýar bolsun. Gahrman arkadamyzyň saýasynda geljek toýlarymyzdan şeýdip, agdy berlikde şahatlyk şowhun bilen garşylamak edýär watandaşlar her birimize müyesser etsin. Bize sungatda halipa bolup duran, bize halal işlemäge, halal zähmet çekmäge, kärimizden lezzet alyp işlemäge, ähli mümkinçilikler döredip berýän medeniýetimiziň hak howanlary gahrman arkadamyzy ýene bir ýola çyn ýüregimizden sag bolsun aýdýas. Edýär arkadamyzyň ömrüne ömür goşulsun, gahrman arkadamyzyň jany sag işler rowaç alsyn, arkadaly watanda türkmen halkymyza hemişe gowunlar, toýluglar ýar bolsun. Ine mehriban ileşe hormatly müşahiçler, biz şeýle ýaşy arzuwlar bilen Goçmurat Atajaýykowyň şahatlyk amanlygyň ýerine ýetirjek joşuny bu ýetirişlaýdym bilen gepleşigimiziň bu nuksany jemlär söýüni biz siz bilen uzak wagtlyk sag boluşymyzy nisip bolsa ýene de alaýyk bir hepdeden türkmen we tele ýaýlymyny owadlar saatlaşanlar gepleşigimizde ýaýlym arkaly diýdarlaşýança hoş wagtyňyz. Bilim berilse kämiller şagirt, görellämiz halifamyz arkada, çıkjagyny ynamkän ençeme ägir, görellämiz halifamyz arkada, edebimiz elem yüzüne gözdür, iň uly baýlygymyz paýhasly sözdür, atalyk kitaplaryň jümlesi düzdür, görellämiz halifamyz arkada, bugun hasyl boldy. Düýünki päk duýuşlar, halkyň bagdy üçin edilli işler,
Nenen döretmezin joşkunly ýaşlar görellämiz halifamyz arkada. Arka dağlı vatanım kalbimizde bekani Türkmenistan parahatlık vatanı Arkadağım vatanım kalbimizde bekani Türkmenistan parahatlık vatanı Arka dağdan arkam bahar Hımmatımda sarpama Yaktı gelecek erten bahar Can vatan Türkmenistan Arka dağdan arkam bahar Hımmatımda sarpama Yaktı gelecek erten bahar Can vatan Türkmenistan Arkadağımız halifamız ekli işte görünür Devlet adım içindir şıgarımız yürür Arkalamın halifamın ehli işte görülür Devlet adım içindir şıgarımız yürülür Arkadağdan arkama hımmatımda sarpama Yaktı gelecek erten bahar can vatan Türkmenistan Arkadağdan arkama hımmatımda sarpama Yaktı gelecek erten bahar can vatan Türkmenistan Hımmatımda sarpama Yaktı gelecek erten bahar Can vatan Türkmenistan Arkadağdan arkama Hımmatımda sarpama Yaktı gelecek erten bahar Can vatan Türkmenistan Arkadağdan arkama Hımmatımda sarpama Yaktı gelecek erten bahar Can vatan Türkmenistan Arkadağdan arkama Hımmatımda sarpama Yaktı gelecek erten bahar Can vatan Türkmenistan